Salam, hormatly watandaşlar. Bugün men siz bilen ýene de efirde. Ahyrdan maňa da şo maýka gelip ýetdi. Hemme ilen çany dogan garnaşlym çağırlyma çelli ýeterlik zakat etdim geldi anlygyny. Şuwetede de bar bu maýkalar. Watandaşlar, men size bir zat aýtmakçy. Soňky bir çaýyň dowamyny fiýasy göreş ýetileşdi. Onu özüňiz hemmäňiz görüp bilip duýup oturýarsyňyz. Täze ol kömelek ýaly döreýän oppozisionerler şol öňküje 6-7 aýda jebitleşip başlan halkymyzy inni partiýalary, hereketlere, adamlara, şahsiýetlere, liderlere paýlap inni bütöwüli ortadan aýryp barýarlar. İlatym aljyra wati gatykän adam maňa ýazýar, jaň edibe maýdýa harmyradagy binahil boldy. Bulary nädip düşünmeli? Biziň diýişlerine edip agdy berje alyp barýan işimizin halkymyzyň arasyna şu patwatylar, gıýbat getirýärler, näme diýärler. Men olara da aýdýan, size de aýdýan. Gat arkaýyn bolun. Bir siýasy göreş, bir inni başlandy. Informasiýon uruş. Başda biz onu hökümeti öz emamyza tabi etdik. Öz erkimide. Täp olara aýdara, diýere goýara zat ýok, bize jogap bermäsep, olaň öňüne eden ogurluklaryndan başlap halkyň başyna ýenen betbagçylyklarda etmedik işlerini maňlaýyna dikdik. Innem koronavirusdaky gyrgynçylygyny. O näçegin bilmem, ol hökümet aljyrap oturdy başda. Halkym bu zatlary görüp ekezlenip başlany öz hak hukugyny talap edip başlady. Gatygda ýöne şol halkyň beýrek-beýrege dogan ip ýüzlenenni. 5 vilayet, 5 dogan, bir millet, bir ýumruk diýen sözümidi. Inni şonu ýeke-ýekeden barmaklar aýyrmaga başladylar. Adamdan arasyna alsal. Başararmy onu? Başarmazmy? Onu wagt görkezler. Ýöne başarjagyndan başarmajagy has ýakyn. Onu men bilip otyrm. Men ýoş bir zatlaryň hemmesini düşünüp berer. Hiç bular ýaly işte howlukman, ol şeýan daşyndan ýörüýte hökümetiň adamlary hep işläp otyrdy. Bulan peýdalanýan wagt halkymyzda kämir siýasy düşünje ýok. Bular kim ýol başy näme diýse şoňa ynanýar, kim birinji bir zat aýtsa şoňa ynanmaly. Ya gidip barlanýança ol näme boljagi belli däl. Yalan söz goýbereli, o halk düşünýänçä biz öz işimizi delip. Şonu medip otyrlar. Ýurduň içinde aýtdyk hökümet ýok. Döwlet saklap oturan hiç bir hili pudak işlenip. Ol prezident diýilen, ol kim akylyň ýerde digen belli däl, diýirim ol, ölüm ol, o ýüzüne maska geyip beren, ol dälli ýerler, men oň ýüzüni açyp göremek elbetde ýöne şol ýok. Ýurduň içindäki ähli baýlyk ýetişbilliginden çykarylýar, men şonu bilip otyrym. Erti ýurda dolanıp barsak, döwletiň gaznasyny sübselämeli, o artygyň harmany. Şonu uzaklaşdyrmak üçin häzirim soň Berdimuhammedowyň ornuna ýene de bir loyal adamy tapmak üçin har surup ýöler. Şoňda Türkmenistan ol Akpaçan döwründen bäri ulçulukda saklanyp gelýär. Näme üçin biz bakna? Hakykatdan biz bakna ol ýerasty baýlyklarymyz bilen biz ol Arab Emiratlary diýe, Kuwait diýe, ýene diýe olardan gowy ýaşamal biz ýerasty baýlyklary göz öňünde tutamyz. Her adam başyna düşýän girdejigini hasap etsek. Ýöne şo zatlar türkmen halkynyň agzyna ýetdimi? Ýok. Inniden aňrygam ýetirjek gäli. Başarsalar. Ýöne inni başarmazlar. Näme üçin beýdi? Täp täze nesil ýetişdi. Men onu gowanyp aýdýan. Bar akly bilen edilýäne ýylda ýetişik zehirli ýaşlarymyz bar. İşläp otyrlar. Olar gelerini hakimiyeti. Ine şolar täze Türkmenistany dörede hem alyp gider aňyrlygyny. Inni ol bir adamyň agzyna seredip, bir adam bilen ýapyk apylan aňyrsyna şertnama baglaşyp, ol bütün halkyň baýlygyny bir köpükden satyp, halka garyp geday goýup özlerim ol pülpüllap gezetleri ýok. Inni olar ýaly ýol başlygyň mewriti ötdi. Bolmady. Bulan edýän pikiri ana şu ol oturan kim akyllan bir 5% gowrak ýemesek, bir halta un artykmys bersek, ya bir manat artykmys aýlyk töretsek,
bizi gorlar, ol halk şo çydap ona çydapdyr, bize çydar, ya bizi el çarpıp garşylar, birazajyk ýokary galdyrsak bolýar. Ýok, birazajyk-da. Halkymyzyň dolu bagtly ýaşama dolu hak hukugy bar, beýlik döwletler bilen deň hatarda. Şolam ediler. Nesip bolsa edil we motor hani elektron döwleti gurup oturýarlar. Barın girin görün olun ediyen görünlerini. Men o tayda diýinjelýän baranda watandaşlar asudalyk adasy şo ýerler. Adamlar özleriniň arasyna birek bilen şu gadyrly salamlaşyp ýöne öz pikirler her kişi aýdyp otyr. Çapyr gelýän pikirlerken birek ýöne şonu düşünşmeklik bilen kabul edýärler, diskussiýa geçirýärler. O tayda ýakyrtýan adamlarym ýok, ol paýş agdyna alýanlarym ýok. Ine o tayda intelligent formada, silagly, hormatly, ine birek bilen düşünşmek işler alınıp bardy. Ine şol adamlarym gurur gelecek Türkmenistany. Men şonu gaty ynanýan hem bilýän boljagyny. Ýöne bu näme bolupdy? Bu şol bizim şol ýugosluk bilen şol adamlary birek bir mäherli garamany birek doganyp at tutmany öwredip başlandy. Ine şo bir supra geldi de maktum ol paragyň aýdysy. Owa. Ine şo supraň içine de her okýar. Ýene mi dargamaly her birimiz öz kwartiramyzda ýa tawuk ketegimizde girmer. Şonu çyk bolýar. Ine o zatlara eger bir halk bolsak ýol bermeliler. Näme üçin düşünmegimiz gerek. Sebäp şu markat uruş gidip oty sebäp bilip otylar. Onu gurban guly ýok. Ine şo kursyny kime ýelemeli? Oň oglumy ya Reşit Meredowmy ya Orsiýadan goýjak adamsy ya Hytaýyň getirjegim ya ýenem birim belli de. Ýöne halkyň getirjek ya saýlajak adamsy ya parlamenti der. Şo bolan onu başlaça hereket edilerdi. Men görüp otyryn ol adamlaryň haýsy döwleti, haýsy razvedka hyzmat edip oturan. Men şonu üçin aýdýan bir ýurda baraly, KGB-niň arxiwini açaly. Näme üçin şoňa radylyk beren akly? Näme üçin illüstrasiýa radylyk beren akly? Adamlar bir azajyk dedim şu zatlaryň üstünde işlen, özüňiz üçin. Maňa gerekler, men düşünükli, olun kimdiginden bilip otyryn, kimiň näme iş bilen meşgullanýan. Ýöne olara günä bildirmek üçin birinciden ýurdu der, ikinciden wagty der. Geler o zatlaryň hemmesini görersiňiz, meşdersiňizden bilersiňiz. Ýöne şu gün soňky günlerde edilýän gurrun biri ine fond barada gidýär. Ýakyrtýarlar Halmurat han sen jogap ber. Nira uğrattın bizim uğradan pulumuz. Arada bir aýtdy men dedim sen maňa pul uğradan bolsaň, sen maňa privat jaňet ýa-da emesini uğradan kwitansiýaň kopiýasyny uğrat, men sana jogap bereýin. Dymdy ýok, ol adam ýitip gitdi. Sebäp ol fonda men aýtdym 4 hepde 5 hepde ber 2 köpük pul gelenak, o gelen pullary men uğrattym. Şol ýaşlaryň açan derneğiniň hasabyny ýaşalyň edýän işini. Olaň elini hemme çykat ýazylgydy. Kim benne kömek edildi, kim ýarawsyza kömek edildi, haýsy mezur biýalaja oturan adamlara kömek edildi, kime derman alınıp berildi, kimin ýerine galan howsarlary aňyrda kömek edildi. Bar hemme haty dura. Maňa näme gelenem bolsa men ne bar, men kim uğradanam bolsam hemmesi bar. Ýöne bular düşünüp bilenler. Nirden aldılar bu pulu, kim bilir sponsorluk ediyor. 10.000 san maykan çıkardılar diye ene şular yaşım. 10.000 san mayka çıkardı. Nirden aldı, olur hasaplak koruyalar da mınça pul nirden aldı bilir. Kim verdi? Halktan geldi. Yani ol sizin ağızda olup gürleyen $24 başka adamlardanım gelipdi. Yani hayır sahavat deyilen yerde adam kömek edeni şu menden sadakam bolsun deyip beri. Kömegim bolsun deyip beri. Ol her köpüğünü ýyzarlajak bolsaňyz onu özüňiz personal adresini kömek edeýin. Hani ol Moskwadaky kılan oğlunu kömek etdiňiz. Hani ol ýemede bir bağrın çalışmaly, operasiýa edilmeli, marly doganymyz bar. Onu kömek etdiňiz. Daşyna kılar ine Türkiýedäki paýlanan produkta paketleri ine sizin hemmeňiziň beren 10 lira mı 100 lira mı şo puluňyz edildi. Ine näme her kişiniň konserwe bankaňy sanap bermeli bolar. Bir haýyr sahabat diýilende
Gelýän ýeme bar, puluň sany möswer bar, onu saňam çykdyjy tarapy bar. Şolum hany ýaşlan guran elektron döwletine ýazyldydy. İýun aýyna näçe geldi? İýul aýyna näçe geldi? İýuna näçe harçlandy? İýula näçe harçlandy? Dura tablisi. Girdici näçe, çykdyjy näçe? Seredin şu taýdy. Mende pul ýok. Men ez gelenimi uğratmaly ýerine. Ne bu maýkalar mowut boldumy? Ýok. Uğradan adamlar bilýär. Ýöne ol adamlar menden şu hasaba soranak, ola bilip otin näme hasabyna şu maýkalaryň çykany. Men ýene bir gede gaýdym. $24 hasabyna da birincine men o dollar kim uğradypdyr ýazsynlar. Eger şonu halk üçin bermedik bolsalar, men häzir öz pensiýamdan töleýän idim. Ýöne kwitansiýasyny uğratsyn maňa şol. Men pul uğratdym diýip bogordak ýurtup oturum. Men halkyň öňünde aýdym. Uğrat kwitansiýaňy elim alaýyn gören, ondan ine şunça pul gelipdir. Men hasabymy ýa kimiň hasabyna gelipdir? Şonu men töleýin. Ýöne minnet etme halkyňa. Maňa da minnet etme. Men çağırklamak men hiç açan döwletiň ýa halkyň hasabyny. Şu elim bilen gazandım, ähli ähmedim bilen. Garaderdok. Onun için ýigitden arabaň başga ýerde tigirli bir meselede. İkinciden maňa öňün jaňa diýe biri. Halmratsızmy? Howa men aýdy beriň enem diýsem. Diýdi men student dogrun maňa diýdi kömek gerek, pul kömegi diýdi. Men oňa aýtdym, men ne diýdim, hasap ýok. Ol ýaşlarda bar Türkiýedäki şol derneğe ýüz tutun. O adresi bar, şo taksy doldurýaňyz, elektron adresy bar, soraw bar, şonu doldurýaňyz, adyňyz, familiýaňyz, ýaşaýan ýeriňiz, telefonyňyz, näme maksat, näme gerekdi de pul. Şonu uradarlar diýdi. Sen neydi maňa diýdi, $500 berjekmi diýdi maňa. Öz jübüňden diýdi. Men eýem düşünmäňir de provokasiýadyr. Trubkany goýdum, jogabam beremem. Ondan şu diýelim kesişdirip beýle goýup, ine halmaratda pul bar bermeýärmisin diýdi studentler. Ine bir hökümetiň tapýan oýuny çaq oýuny. Onu böyle ola öňüň geçdi. Dün ýene bir sakawlap jaňa diýe, salamu aleyk saparaga diýýär. Men saparaga der, men enim diýdim halmarada aýdy beriň diýdim. Ay bagyşlap men diýe kellem sagdallydy. Biz diýdi ştaýda 3-4 sany student ejer çekki atdyýany trubkany onum goýdy. O şol provokasiýaň dowamdy. Näme üçin şu fondyň töweregine gurrungy diýe? Näme üçin şu puluň töweregine gurrungy diýe? Şu halkyň ak ýürekden çykaryp beren ýanky kömegini şunu puza çıkarmak için, şunu halk öwürlüp diýmezlik için, diline getirmezlik için, şu real işe barmadlyk için, bire kömek etmezlik için oýnalýan oýun şu vatandaşlar. Dogry düşünüň maňa. Ynanay, edil şu. Başga hiç zat ýok berde. Fond döretmeli. Ay ho, olayan fond döredilli. Men häzir o kap aýdyp beren, garşyň bir minup. Yemede Türkmenistanlılara kömek fondu. 6. iyul'la, şu yılın 6. iyul'una geçen ayda 80-25-31 kese çizip 31-91 registrasyon nomer bilen Şweýsiýanyň Gävle şäherine şu guruma hasap alındy. Bir nähil guruma bir. O ýonkyýal ol men hasabymdaky hasap kitabyndaky gapdalyndan ýene bir kömek hasapçysy açylan näle bu fond ýörüýti açylan. Muny Şweýsiýanyň salgyt upravleniýasy dolu göz astynda kontrolüne saklaýar. Bir ýylda 2 gezek şonu kontrol edip näçe pul gelipdir, nira harç edilipdir, alan adamlaryň adresi, ondan telefony, şol adamlara jaň edip, ine Şweýsiýanyň salgyt gullugy barlap habar alýar. Ine bolly. Ol o taýda hiç kim o taýdan öz adyna geçiripdir, ya kime beripdir, kime bermädir. Kim uğradan bolsa ondan şo fondda atlaryndy, familiýasyndy. Kim şo fonddan näme kömek alypdyr, olaňam adydyr, familiýasydyr. Adresi bar, telefonu bar. Şonuň üçin şol halkyň sesi saýtda ýazylgydyr. Kimlere kömek edilýär?
maýyplara, kesellerleri, ýurdun daşyna okap beren studentlaryň mejbur bolan halatyna olara kömek, ýaşlara kömek. Näme hasabyna ol edilmeli? Oğlunlar aýdyp otyr, men bilemek, maňa aýtmaga häzir mümkinçilik barmy, ýokmy, ursat berýärlermi, ýokmy? Ýöne men düşünüşime göre şol ýaşlaryň çykarýan netijesi şu 6 aýlyk elektron kart berilýär her kişiň eline. Şol ady, familiýasy, şol agdalygy barada şol fonda. Şol 6 aýlyk agdalyk üçin näçe diýdiler? 6 aýyna $5 bolýar agdalyk. Soň ikinci 6 aýlygyna $4 bolýar. Jemi 1 ýyl agda bolsaň $9 Ýöne şol pullar hiç kim oňa el urup bilenek, şol pullardan şol fond kime zerurçylyk bar bolsa, kime mejbur aňyrda kömek gerek bolsa gyssagly, onda şonu edýärdi, ine şu gelen girde sizin çykdajagy ýazýar. Oňa menem goşulamak, ýene bir goşulamak beýlekidi. Fond, şo fondy Şwetsiýa döwleti, hökümeti dolu göz astyna sakla. Sebäp ol fond diňe Şwetsiýanyň içi süýnem däl, ol halkara fond. Ýaşlaryň açan fondy, halkara fond. Şol olaryň gurýan ýanky elektron döwletiniň, elektron hökümetiniň şol içine giren bir kiçije puwdy. Ine hemmejikler elektronikan üstünden diýär. O taýda adamyň ýüzüni görüp aýtmak gerekkel, ýa delekçilik etmek gerekkel, dolurýan anketany ýazýan adyň, familiýaň, adresyň, telefonyny näme üçin saňa şol kömek zerur? Uradya, ondan olar aýdýar, şunuňa biz kömek edip bilýär, ýok, muňa da bolunak, ýa edip biljek kömegini şunçara. Ine şo fonddan hemmäňiz peýdalanyp ýa kömek alyp bilersiň. Ol halk bolup edilmeli iş. Ine şonu açdyk, ol gurumy. Sebäp Şwetsiýada açylmak üçin gatykän prosedura geçmeli. Pikir etmesiler şol ýeme bir bular pul ýuwmak üçin edilýärmi? Ogurlyk üçin edilýärmi? Ýa näme üçin edilýär? Sebäp bir Şwetsiýanyň halkara awry gaty belentde bolansaň, bular pul sistemasyny ýa pulun ýörüş, giriş, çykyş sistemasyny hemmejigini gaty bir kontrolly astyna saklanyp otyr. Saklaýarlar. Siz pikir etmäň şol maňa men hasabyma gelen şol kömek diýip ýygynan pulum nira gidenini çykany sorulmadylar diýip. Häzir geler 31 dekabrdan soň maňa ene salgydy problemasinden hat geler. Sen hasabyňa şunça pul berli, sen hasabyňdan şunça pul çykdy, şoňa düşünür bir nira gitdi, kim aldy, näme üçin aldy. Bolly. Ondan men Türkiýe oglulary ýazam, şo pulun baran ýerini ine maýkany çakarşylan bolsaňyz, oňa näçe çakarşylan bolsaňyz, ine ýogalyn benneleri näme kömek eden bolsaňyz, ýadygarlyk dikmägemi, keselhanamy, ol ýanky studentlary edilen imit emelerini, paketlerini näme edilen uğradım, magazynyna bara çekleňiz, alyňyz dura. Ine men şo çekler alyp, ine Şwetsiýanyň hökümetine görkezýän. Ine maňa gelen şu şuň ucundan uğradanmy, ana olaram şunu alyp, ine millete şunu hyzmat edipdirler. Hani berde arly. Hani bir agyzy bolup görülýän zadyňyz halmyra pul ýogyna baýyzy. Men atym satyp baýadym, men itim satyp baýar ýa. Ey, bir diýen zadyňyza bir dogry düşünüň. Men enenden emen süýdüm halal. Men maşgalamda bir adam entek kişiň jübüsine elran adam ýok. Watana aňyrda dursun. Ýöne özüňiz edýän zadyňyzy başga birine ýönkemek gerekkä, ogram özüne sor orramsam diýär. Onun üçin ýok zat aýtmaly, ýokmajak zat aýtmaly däl. Indi şol ýanky ikisi, indi şol fondyň daşyny esdipdirler, şunu ýaşlar açsak, şunu işledi bu tireye. Şol fondda ýanky işli galan ýaşlara da kömek etmek bar. Maňa ýa maýtlar 3 adam arda ýazdy, birine ýam iş tapyp berdik diýip diýin, maňa ýaşlar begen baýda otyrlar olardy. Öňe çykat kompýuterda. Ine elektron döwlet şol watandaşlar. Sebäp iş berjegem şo tak ýazýar, iş aljagym şo tak ýazýar. Biz hemmejikde Şwetsiýada hemme zat elektronny. Şoň üçin ogurlugym ýok, paraxorlugym ýok. Bizimki ýal korrupsiýa aslyny diýbinde ýok.
Şu yurdun içinde korrupsiýany ayırmak üçin bir näme etmeli? Adamyň elini çapmalymy? Ýok. Gözüne oýmalymy? Ýok. Diýmek bir şulara şu elektron görnüşdäki özara gatnaşyk, hasaplaşyk, şol sany pul hasaplaşygynyň işinem hemmejini öpçün etmeli. Şonu ýitip gider aradan. Tire paradlygam, millet paradlygam, garnaş paradlygam, para da peşgeşem hemmesi gider. Men bilemem kim maňa men pensiýam ýazyp buru diýä köper diýä aýyrýar. Diýä kagyz gelýär, şunun üçin sen men pensiýam $10 köperdik ýa $3 alyp galyk, ene jerimen bar ýa nämen bar. Görem dagym bilem dagym bol olar aýtdy kanun. Bizim şonu etjek bolýar Türkmenistan. Şonu ediljegini bilýär. Bize diýen haklar siz iş etmersiňiz. Şonu islen haklar. Olara köne sisteme gerek. Bir azajy Qur'an gulynkydan bir azajy halkyň nurwatan gowşatsak, ay halk razy bolar, çay bilen çörek bolsa bolýar bu Türkmenede. Ýok, bolmadynlar. Etdirmer sony hiç kimi. Hana ýaşlar işläp otyr, günne diýjeksin günne de işläp otyr. Berekella. Biz olar bilen duşuk geçirip otyr, maslahat geçirip otyr. Biz dinleýän çok taýdy. Şolun pikirlerini dinläp, şo bir hagat söhbetdeşlik edilse şoň içinde 2 minutam gürlemek men artykmaz. Täp olaň pikirleri täze, olaň dünýä garaýşy üýtgeşik. Olarda hyjy bar, olarda gujur bar, gaýrat bar, olar watanyny düzetjek. Biz näme üçin olara päsel bermeli? Goý etsinler, biz diňe olara kömek bermeli. Maňa öňün bir aýarlygymyz jaň etdi. Menden bir 5-6 ýaş kiçik bolmaly. Halmurat dogan neydi? Men neydi? Näçe oglum bar, çağalym bar, aktyklym bar. Şolaň hemmesi ilimli, bilimli, watan söýüji. Şu näme diýseňem tehnikadan hemme zatdan baş çykyp otyr. Emma teorekdäki şol deňduşlar bar, okuw bilim alyp bilmedik. Indi olar şolara görä diýerlerdi. Men ne şolara ömrüm bagyşlajak halkyma diýe, şolaň hemmesini deň galyp bir göräýsendim diýe bütün halkymyň bir öz okuwyna görä iş tapyp öz maşgalasyny gurup bir şadyan durmuşda öz watanyna ýaşap oturan. Ine inen arzuwy şol, ol men baý bolaýyn ýa çağan baýydaýyn, bütün halkyma şolar ýaly deň alryny otyr. Onun näme şolar ýaly arzuwy niýet başa barmazmy? Elbetde barar. Ine şolar ýaly men deň duşlamyň sany gyýja güni köperip gidip barýar. Şunu görýän hökümet oň daşyny naklar, ýa şolar ýaly urdum şalygy dowam etdirjekler. Şu mar päsgelçilik berip meni şu birleşdirýän ýokdy 5 tawa. Ine şolary nädip arasyna düşmeli, nädip agdyny alartmaly, nädip işden sowatmaly. Ine oýnaýan oýunlar. Näçegede aýdyldy. Bir kanun hareket etmeýän Türkiýe territoriýasynda. Etjek boldan o taýda böleklerin, bärde böleklerin ediber. Oňa garşylyk ýok. Barmaň şol ilçihanyň öňünde, durmaň şol şu taýda. Ine netijesini görüp otyr. Enne şol bir kanun edilen hareketlerden çıkarılan netijeni öz peýdalaryna ullanjak bolýar. Ullaryp motylar. Näme üçin halkyň diýe eli sowady mitingde. Sebäp bir o taýda saklarylan içinde bir ýumruk ýalygy saklapdyrlar, galanan azatlykda olaryň suratlaryny gidipdir watany. Ine bolly. Halkyň elini sowatdyr. Näme üçin garaşylmady şu uly mitingde ursat berilýänçe? Biz 10 minglap çykan bolsak şu polis biz saklamady da gelip daşymyzy gorardy. O Kiprda oglanlar edişýär. Kiprda halkyn böleleri. Ana gördüňmi? Oğlun barıp otaýdy. Biz ene birleşdik, näme üýçdik, çaşdyk diýe. Han şolaň üçin ol başda Kiprda çykyş eden ýigitler, gyýlar, ol ýüzüni açyp ekranyna çykyş edenler, ol Kiprda hana deklarasiýany okan oglanlar, 5 welaýat, 5 dogany çykyş edenler. Han olar, han Leyla Kamalova. Ýok. Diýmek otaýdy da halky böleleri. Bir şu zatlar bir oturumda adamlar öýüňiz bir pikir edin. Näme bolup geçýär töwereňiz? Hökümet ýok. Indi hemmeje aç böri ýaly şu kursyny almalymy pikir edýäli. Birinji kim barsa häkimet şoňky. Ýok, beýle däl. Häkimet halkynky. Mundan beýle häkimet parlamentinki bor. Halk şu parlamentin üstünden öz döwletini dolandyryr.
elektron döwlet bor, elektron hökümet bor. Hani edip otyr ýaşlar. Şolar dörlendir. Biz daşyndan olara kömek goltky berer. Güýjümiziň çatdygyndan. Başga olara inni bada gatyp hiç kim saklap bilmeýär. Etmersiňiz hem. Ýöne şuňkun ýagdaý şey edip durda, araň atyp dur nädilse gowy boljak. Şoň üçin seredin. Nädilse gowy boljak. Bir daş töwereňizde bolup geçýän zatlary siz üns bermeli adam. Şäp öňde soňda dolanjagymyz şo watan bolsa, ýaşajagymyz şo ýurt bolsa, diýmek mundan beýany biz öz hak hukuklymyzy bilmeli. Onu hiç kime bermeliler, hiç kim onu manipulirat etmesin. Şol sany menim. Inanman gerek gel. Maňa dynanma. Özüňiz ynanyň ilkinji nowatda etjek bolýan işiňizi ynanyň. Biz soňra diňe ýeňer. Ol owadan görläp, ol meýmere diýen adamlar bay bu geçdik. Mundan ulrak toýlardanam kowluk görüpdik diýerde gazlar batyldy. Şoň gördük 30 ýylda görmedigimiz gördi galaydy diýen. Şoň üçin men şun geň zatlar, ine şu marka bolup geçýän zat, şol ine 90-njy ýyly, 95-nji ýyly, 2002-nji ýyly, 2007-nji ýyly ýatlady wagty. Bir situasiýa. Ýöne o döwür oppozisiýa sany az bolansyň kän görnen atdy. Bu mahal oppozisiýa sany kän. Adamlar haýsyna birikjegin bilenä, kim diňlejegin bilenä, dogrudan aýdyp otyryp çaşyň gözüne sereden ýa. Adamlar ine şular ýaly zaman, şular ýaly döwür. Ine hemme ýerde telewiziýa bar, her bir adamyň elinde hana internet bar. Dünýäň dört künjüne girip görüp bilýän, dünýä garaýşyňyz giňeldiň seredin. Ýurdun gelejegini ýere barýar. Nira gitmeli. Nädip biz geçilen ýoldan özümize netije çykarmaly, ajammaly. Şu atlaň üstüne oturup hemmemiziň oýlanmagymyz gerek. Şunu biz 8-9 aýyň içinde etdik adamlar. Biri düşünmäni öwrendik, biri hormat goýmany öwrendik. Mundan aňyrda da inni siyasi garşylyk güýçlenip barýar, her gün umdan beter bar. Ýöne şu ýerde akylly başly hereket etmegimiz gerek. Şäňmi bir hakimedi, men düşünşümçe 3 ýol bilen alyp barýar. Birinji ýol şol ata-babalarnyň ýoly kılıjyňdan ganlandyryp, ine gara güýç bilen ýykyp hakimedi almak. Ikinji ýol bir akyl bilen, bilgi bilen bulary ine öz düşünjäň bilen, ilmiň bilen basyp alýan hökümeti, ukyp hökümet bir ilmiň öňünde elmeden ola gowşak gelir, genjegem görnüpdi. Üçüncü ýoly mekirlik ýoly. Biri altyn asır berjekdi. Beýlekisi ine onun öňküsine göler sagyr Mercedes berdi, bil aýtdy ine adam döwlet adam üçin ýani haýsy adamdygyny aýtmady. Türkmeniň altyn asyry hani? Ine Allah bilen alınýan hakimiýet şu. Häzirim Allah bilen ediljek bolýar. Ol elbetde biz gowy. Halk bersin bizim kimdigimizi. Haçan ýurdun daşynda däl, haçan ýurdun içine bar. Şu diktatordyň diýneli, saýlawlar geçireli. Şu taýda halk aýdar saýlawda öz sesini kime ses berýär, kimleri getirýär parlamente. Ondan şu wagtlaryň hökümet gerekmi şol parlamente, gerek gelmi? Onun gowusy barmy? Oturuň ýazyň şu mahallan işler. No täze programmalar eliňizden gelsin. Ýöne men siziň eliňizden şol işden geljegine ynanymakda. Näme? Sebäp diňe şol kürsü paýlaşygy bilen kime öňürti kime ýaşaşygy bilen meşhur. Ana ýaşlar işläp gorup otyrlar döwleti. Berekella. Ederler amany. Şonuň üçin watandaşlar diýjek bolýan zadım inni siýasy görüşgün günden ýitileşip barýar. Ne görýärmi? Şumar ben ýurdun içindäki ýagdaý barada aýtjakdym. Ana onu goýman ne şular ýaly gurulňa sowýar. Häzir akşam ýene de sapara bilen şu gurulň dowam bar. Başga adamlarym çykyş edip gerekmejek sözler aýdyp otyrlar. Olary da diňlärin häzir, onu da akşam jogam beren sapara bilen.
Bolýany watandaşlar sag oturun, saglykda görüşelim. Ýöne oturun, oýlanyň, pikirleniň hemmäňizden haýyş. Bir hemmämiz dürli adamlar, ýöne watanymyz ýekedir, şunu unutmaň. Gelecekki nesillerimiziň hatyrasyna biziň oturup pikirlenmeli zatlymyz gatkan. Şonu hemmäňizden haýyş edýär. Şeýle oturun, dinlen, özüňizi dinlen. İçki duyguňyz näme diýer. Şo bilenem hereket ediberin. Boranna saglykda görüşelim, sag oturun.